Salamelik yok da gon kuru. Giydim ha bilýän. Gon çat. Hayda. O bir kavaket atıyor. Kaçıp geçsene abi lo. Bilen tuttum abi bilýän düşünüp geçsene entekle. Keçip bağırıp atıyna o hayda. Fovat o atıyor bunlar. Sonra da bilýän diňe gitdi ýa-da bir Salam uruş otýar. Wa aleykum. Salam aleykum. Omam. Am toğru bilýäňiz mi bir täze göçüp geldim bolyn bir gözleýärdim da. Besdimi? Otur. O me, dik atıyor lo. İstem. Adın ne köpen? Gadam. Adam dedi ikinci adam yalnız baktın o bilýän. Toğru bilýäňizmi? Men toğru bilmez ya. On sorak yok on ya. La men rayon. Mala şul rayon. Mala içeget ne velet. Men aklin. Ya gol bilýän otur deýim otur. Onu dermanhanadan bilýäntiňiz ha? Demahana evet. Tamam. Awa. Şundan bilýän ha. Şunlar. Awa. Aha. Çepe la. Çepe Awa. ha. Son böňden çykýar ikin çatsa çyka bilýän. Awa. Çepe olur, ýan çepe olur. Çepe. Bol. Awa. Tarakan. Bilýän näme üçin diýmedim. Ya, le. Takla bilen o men oglundur. O diňe gollun ýapsa men. Ağam. Gollunu bilen bilýän otýurlar ya. Am ýa kısalgy bersin gal. Çep etdim. Soňam çepden mene çep aýlanyp geldim da ýolla ýadydım da aptega tapmadyk bolyn. Eň olmanda kafeň bir salgy ber. Ay bilýän bolsa. Nerede? Müşahit aşaktı. Düştün mü? Şimdi sen giden okta men sen bir gezek saptırdım da bilýän ýene geldin sen na. Ne billikle mi sen näm? Sana kafeye gerem. Geregam bilmeýän bolsa unikden sonra jok ben nemeden. Men bilýän kafeler, o kafede oturayda degmedi ýa-ni o. Degme. Ne çala tapmadı, turpun ýylyň näme-de? Bilýän sen gurtum bolas. Men öýdýän patsa sakla daro. Näme tenir öýdýän? Kaçak. Taş da gerem kafe. Geregam. Taş da gerem. Taş nerek? Bol. Tank. Trow ýet bolmaň ka. Ala lowun no. Bol ya tank diňle. Ha şu tank sana kafe morkoda ha. Ondan kafe gorkoda. Yani iyi biçibilecek. İyi. Kafe takı. Ne kadar çiğne bilecek. Ben garanti. Ne bileyim. Yani ay ya şu sana. Bartan. Ama sonra. Teşkilin de tupon. Bollun ne? Tank. Yorak kaydar yale. De gorgun o kattı gorkozma bolyam. Bolli. Am dur köşüş gerek gal am. Am dur. Ay terakti priложение var. Şuna girýän, salgylar bölümine geçýän. Hemme ýerin salgysama, bilgisema. Telefonu seyretme. Indi bizim ýanymyza gelmez, şundan düşündiňmi? Ýöre, ugura bol.